şu video bolsa bizim olançyklymyzda we ýananamyzda değişden. Meselem köpse leva prava gidiyorlar da. Ýöne aýalyny öýde otur diýerler. Indi özüňe pikir edip görüň da şu geliniňiz meselem konkretne bet giyinse özüň oturýanmy özü business woman bolsa, businessman eden bolsa leva prava gidersiňizmi? Men pikirimçe hiç açan gitmezsiniz. Sebebi öýde oturan çağılı gelin kime gerek? Şu pikirimde de ay keýwanlar da diýip pikir ýanynda ýöne haçanla siz şu aýalyňyza ya geliniňize invest etseňiz näme invest? Kelle bilimine, sapaklara ya biznesine gör 2 ýyldan 3 ýyldan kim bolar ol geliniňiz? Leva gideseňiz gelmez şondan soň. Köpüňiz akyl satýar diýersiňiz hazır. O köpüňiz näme diýsem kam? Düşünjeňiz ýok da, düşen men köpüňizdedir. Gaturarsınız da dedesin. Öz bilen ýamaýanna. Näme beş barmak deň däl ýa-ni meselem atabaýyňam düşünjesi bir berdi begmenim düşünjesi bir. Toys başga bir şan beş barmak deň däl. Şoň üçin muňa düşünmedik adamlar, wijan düşünmedik adamlar. Haýt edip başlarlar. Janyňyz sag bolsun, näçe haýt etseňiz men hiç bir gymyllamajak maňa şoda diňmejek bilýän. Taza şu taýda açyp kommentariýaňyzda mokama ya wagt ýok da bu zatlar. Meselem şu madyna prosto propkada durun, killemde gelen pikirleri ýazdym. Ýöne söýgü bolsa bir söýgü bolsun da men diýjek bolan adam. Barada öz geliniňize, genejemlere seretseňiz, invest berseňiz bek maşgala dörer. Razvot adalar, aýrylşmak adalar. Şonu düşünürjek bolýan-da. Indi meňine şumat ejem bilen kakam näçe ýyllardyr aýdyn. 38 ýok 40 ýyl paşsi bile. 40 ýyl ýöňler görýärmi? Ejemden soraýarmakdym. Näme üçin? Utanç aýyp bu zatlar diýdi. Indi bolsa şumat ikiň bir aýrylşan plan eden şu zatlara düşünemokda. Näme üçin aýrylşan? Ya başga biriniň gojagyny söýgü tapdygyny. Şu zatlary düşünüň de olanlar wagty wagty. Ertesi gün ol geliniňiz, ýan ýoldaşyňyz, podдержка beren aýalyňyz gitse durmuş действительно başgaça ütkär. Hala tagla da rızkal maşgala adama berýär diýär. O leva prava giden adama beren oktur. Şoň üçin men şumat berdi begmenov. 一线模式， Aslında 当前网络不可用，请稍后再试。 aslında öz menen ýamaýan ýene bir gedem. Janyňyz 当 sag 前网 bolsun. 络不可用，请稍后再试。 Janyňyz sag bolsun, görjeňiz gowy bolsun. Öz geliniňizi, öz aýal maşgalaňyzy söýüň we söýlüp ýaşaň. Amin.